السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا ومولانا ونبينا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم Allah tebaraka we taala we tekaddes hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Allah üçin oturşyklaryňyz, dost-dostuň elinden tutmagyňyz, duaýy haýyrlaryňyz lutfu keremi bilen kabul edip-de hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz, Dünýe ahyr saadet gönenmek ýüzi aklyk bersin inşallah. Gözümiziň nury, başymyzyň täji, Serdar we Serwer-i alem bolan, behter we mehter bolan Muhammedi Mustafa Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň geçen hepdelerde 40 ýaşa gelip, Kyrkylanjy ýaşynda pygambarlyk berilip, Sure-i Mübärekeýe Ikra deslapky bäş aýaty inip we birniçe gün soňram Ýa eýýuhel muddessir, kum feenzir, we rabbeke fekebbir, we siýabeke fatahhir, werrujze fehjur, we la temnun testekfir, we lirabbike fasbir şi aýala inipdi. Eý, patuwa dolanyp ýatan Resulullah, tur, indi ýatmaly wagt geçdi, indi älem-jahan, bitin ýeriň ynsalla, mahlukatla seni gözleşip oty. Tamam garaňkylykla seň zähmetiňi we seň yhlasyňy we seň ýortmaňy gözleşip oty. Hudaý üçin daýaw dur-da, Hudaý üçin kynçylyklarda sabr et diýip, aýat inende, Mübärek Resulullah jan sallallahu aleýhi we sellem elbetde özüniň bitin ynsanlara iberilenligini ýagşy aňyp, ýagşy bilip, mutmain bolup, el-aýagyny çermäp, bitin dünýede bar wagtyna çeli gije-gündiz pikri şu ynsanla bolup, zähmet çekip gidipdir. Allah Tagala kyýamatda iň bir ulkan dereje bar diýipdir Pygambarymyz. Oň adyna wesile diýilýär. Iň şony Hudaý Taala birje nefere men berjek diýipdir. Resulullah jan aýdypdyr, siz doga ediň, şo wesiläni maňa bersin diýip. Her kim doga etse, Hudaýa şu wesiläni Resulullah Muhammet sallallahu aleýhi we sellem ber şony diýip doga etse, men pygamber kyýamatda elinden tutaýyn diýipdir. Hudaýa Hudawanda, ýa Erhamer Rahimin, ýa Ekremel Ekremin, ýa Mujibed Dawat, bitin ummatyň tarapyndan Resulullah jana kyýamatdäki şu ulkan dereje wesiläni nesip et jan Allam inşaallah. Oňam Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem özüniň bitin iberilenligini bilip indi Milleti Allah Tagalaga we Allah Tagalaň dinine dawet etmäge başlapdyr. Deslap zenanalaň içinde öz zenanasy, mähbube zenanasy, arka bolan zenanasy Hezreti Hadijetul Kubra razyýallahu anha enemiziň ýanyna barypdyr. O hem aýdypdyr, Eý Hadije, Allah Tagala meni Resulullah boldum men diýipdir. Hudaý Tagala meni ynsanlara iberipdir, ýaňky aýat-da indi diýipdir. Hezreti Hadija, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enneke abduhu we rasuluh. Men şahadat berýän. Bir Allahy Züljelala ybadat edilmegi we sen Resulullah hak pygambar sen diýip musulman bolupdyr. Iman getiripdir. Deslapky iman getiren zenanalardan Hezreti Hadije boldy. Öwwelin mümine musulman zenana. Oňam ozal atasynyň, dädesiniň terbiýetiniň eteginde ýaşap beren gyzlary Hezreti Zeýnep, Hezreti Rukaýýa, Hezreti Ummu Külsum we Hezreti Fatyma-da üç ýaş, dört ýaşyň içindemişdik. Bula-da Hezreti Hadije eneleri näjirek akylly, näjire düşümli eneleri, dädeleri-de Resulullah janyň özi bula-da şu öwwelin iman getirenleň içinde. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem öz ogly ýanak bolup ýaşap, özüniň gujagynda we öýünde ýaşap beren kim boldy? Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh. Ene medinetul ilmi we Aliýun babuha diýlen adam. Resulullah jan Hezreti Aliden çürim aýdypdyr, men ylym şäheridirin, Hezreti Ali ylym şäheriniň gapsydyr diýipdir. Her kime ylym gerek bolsa gapdan girmeli bolar diýipdir. Men ylym şäheridirin we Hezreti Aly ylym şäheriň gapysydyr. Ylmyň içine girjek adam gapyň içinden girsin, Hezreti Alyň üstünden gelmeli bolar, ylym gerek adam. Şeýle bir Resulullah janyň gujagynda, Resulullah janyň ogly ýanak bolup terbiýetinde ýaşap, on ýaşa ýetende Resulullah sallallahu aleýhi wesellem Hezreti Alyýa-da aýdypdyr, Meni Allah Taala älem-jahana Resul edip iberdi diýip, Hezreti Aly Murtaza razyýallahu anh on ýaşyň döwreginde Ol Murtaza razyýallahu anh-de mümin musulman bolup kelime-i şahadat aýdypdyr. Ol Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh-ke soňralarda Rasulullah jany kafyrlaryň öldürjek gijesinde lep Pygamber janyň özüniň düşeginde ýatyp Rasulullah janyň ýaşyl malafatynyň içinde ki oň içinde nagadar Kuranly indi, nagadar wahyly indi şoňa dolanyp Şu iftihara ýeten Hezreti Aly Murtaza razyýallahu anh şo-da on ýaşynda musulman bolupdyr. Hezreti Fatymeýi Zehra razyýallahu anhaň-da adamsy bolupdyr, Resulullah janyň damady boljak adam. Ýene-de Pygambarymyzyň öýünde ýortawul bolup hyzmat edip beren Zeýd ibn Harysa diýen, Kurany Kerimde Resulullah janyň sahabalarynyň birje neferiň ady bar. Kurany Kerimde Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şägirtleriniň, sahabalarynyň birje neferiň ady bar. O-da kim? Zeýd diýen sahaba. Felemma kaza Zeýdun minha watara. Metni Kurany Kerim. Kurany Kerimde Zeýd bar, o-da Resulullah janyň hyzmatkärimişdik, ýortawulmyşdyk. Birje şoň ady bar sahabalaň içinde. Oňam Zeýde-de aýdypdyr, Eý, Zeýd, eý, gullukçy, eý, hytmat edip beren, Allah Tagala meni älem-jahana Rasul edip iberdi diýende Zeýd ibn Harysa, ki Kurany Kerimde tek bir şo sahabaň ady bar, o-da mümin musulman bolup kelime-i şahadat aýdypdyr. Oňam pygambarymyz şol günüň içinde şol pygambarlyk berlen gününde haşyla. Hezreti Hadija, Resulullah janyň gyzlary, öz gujagynda ýaşap beren Ali Murtaza razyýallahu anh, hyzmatkäri bolan Zeýd we ozaldan we täzelikde we hemişe dünýe we ahyratda dosty bolan Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh, Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh ki, ozaldan Resulullah janyň dosty we ýoldaşy, We Pygamber jana soňralarda inşallah gürrüňi geler, Mekge-i Mükerremede garyň köwügiň içinde ýoldaşy, tä Medine-i Münewweräge barýança, öňünden-yzyndan habardar bolup, sagyndan-solundan aýlanyp ýoldaş bolup Medinäge barýança bile hijret eden adam we Resulullah jandan näme habar bolsa dogrudyr. Näme zat eşitse, dogrudyr. Pygambarymyz näme aýtsa, dogrudyr. Ýa meselem soňralarda Ebu Bekir Siddiga aýtýanmyşdykle, Eý, seň Muhammet dosuň näme diýýä, palan zat diýýä diýenlerine, Muhammet aýtsa, dogrudyr. Şu näme pygambarymyz diýse, dogrudyr, dogrudyr diýenseň oň adyna näme dakypdyrlar? Sytdyk dakypdyrlar. Sytdyk diýdigi Resulullah jan näme aýtsa, kütgürmäni, tewakguf etmän, dogrudyr. Resulullah aýdan bolsa dogrudyr. Şi zor şeý diýip duransoň oň adyna Sytdyk dakypdyrlar Ebu Bekre Sytdyk razyýallahu anh. Ine bir-de şo günüň içinde irki adamlaryň içinde öwwelin musulman bolup Resulullah jana arka bolanlaryň biri. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Ebu Bekre Sytdyga öwwel sataşanda şuny aýdypdyr. Indi şol Özüniň pygamberdigini aýtjak bolanda, Ýa Eba Bekr! Inni Rasulullahi we nebiýuhu, ba'aseni li uballiga risaletehu we ed'uke ilallahi wahdehu la şerike leh. Eý, Eba Bekr! Meni Allah Taala älem-jahana pygamber edip iberdi we seni-de çagyrýan, gel Hudaýa ybadat etmege, Hudaýdan gaýryga ybadat etme. Sen Allah Taalaň gullugyny ýerine ýetirseň we Allah Taalaň ybadat etmegine maňa-da kömekçi bol diýipdir. Feesleme we lem ýetelasem we tekaddeme we lem ýeteahhar. Şo lähzede Hakdyr, men saňa iman getirýärin diýipdir. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär? Gowy gulak asyň. Mä da'awtu ahadan ilel islami illa kanat indehu kebwetun we teraddudun we nazar illa Eba Bekr. Pygamberimiz aýdýar, Şundan beýläk men bir adamy dine çagyrmadym, meger çagyrsam-da, E, şeýlemi? Bir göreýli. Bir näjire bolýar, bir kütkürdi diýipdir. Birje Ebu Bekr Syddyk kütkürmedi diýipdir. Men şoňa pygamber boldum diýip aýdamda, şo lehzede dogrudyr, hakdyr, iman getirýän diýip aýtdy. Tekrar edeýin. Mä da'awtu ahadan ilel islami illa kanat indehu kabwatun we teraddudun we nazar. Illa Eba Bekr. Her kimi men dine çagyramda bir kütkürdi diýipdir. E, näjire bolarkam? Bir göreýin-de, bir pikir edeýin-de, bir oýlanaýyn-da diýdi. Birje Ebu Bekr Sytdyk diýmedi, dogrudyr diýip derrew imanyň içine girdi. Hulasa şolaň hemmesi bir günüň içinde mümin musulman Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem indi pygamberliklerini älem-jahana ýetirip başlady. Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh Resulullah jana aýdypdyr, Men inşallah janym bar wagtyna çeli kömekçi bolaryn saňa diýipdir. Derrew ýakyn dosty Hezreti Osman Zünnureýn razyýallahu anhuň ýanyna barypdyr. Hezreti Osman Resulullah janyň iki gyzy bilen izdiwaç eden adam. Hezreti Rugaýýe, Hezreti Ummu Kulsum ikisiniň-de adamsy. Hezreti Osman ike Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ondan çürim aýdýar, Asdaku ummeti haýaen Osman, rawahu Ibn Majah. Meň ummatymyň içinde iň hokgasyz haýaly Hezreti Osmandyr diýipdir Pygamberimiz. Asdaku ummeti haýaen. Meň ummatymyň iň ýalandan haýaly syraýanlardan däl diýipdir. Çyndan bir aňyrdy bir haýaly meň ummatymda Hezreti Osmandyr diýipdir. Hezreti Osman ýeke özi aýdýar, Mä zeneýtu fil jahiliýeti wel islami kattu. Wallahi, Hezreti Osman ýeke aýdýar, Hudaý bilen kasam bolsun diýipdir. Pygambarymyza pygambarlyk berilmäkä-de men zyna eden nädirin, pygambarlyk berlip musulman bolandan soňram-da zyna eden nädirin. Ömrümde kafyrlyk Häzir kafyrlyk dünýäni alan wagtynda, häzir musulmançylyk gelmäkä, Rasulullah jana pygambarlyk berilmäkä-de men zyna eden nädirin? We Rasulullah jan pygambarlyk berilip musulman bolamdan soňram-da zyna eden nädirin diýen adam, inhe bir-de Ebu Bekr Siddik baryp muňa aýdypdyr, Hezreti Osman-da şo muga 34 ýaşynda, Ebu Bekr Siddik-de 38 ýaşynda. Eý, jowan dostlar! Eý, ýaşdaş dostlar! 60 ýaşyndaky adamlar dä-hä. 90 ýaşyndaky adamla däha. Oňam Hezreti Osman razyýallahu an oňa Ebu Bekr Siddik sataşypdyr baryp. Oňam aýdypdyr, ýa Osman, sen bir düşümli adam, sen bir akylly adam, sen bir merd adam, sen bir hakyň yzynda gezip beren adam diýipdir. O gulak asyň. Dostuňyz dine çagyrmany öwreniň. Gör Ebu Bekr Siddik Hezreti Osmana aýdan kefini gözle. Bir sagat, iki sagatlap kellesini çişirip gürrüň aýtmandyr. Dört-bäş keleme aýdypdyr. Eý, Osman, sen bir düşümli adam diýipdir. Obaň azaşyp ýörenini gör diýipdir. Butuň daşyndan, daşyň daşyndan aýlanyp ýörenligini gör diýipdir. Şuňa kelläň dogry diýýärmi, batyl diýýärmi diýipdir. Hezreti Osman aýdypdyr, Kelläm asyl kabul etmeýär diýipdir şu milletiň gezip ýörşüni. Şeý diýende, Ebu Bekr Siddik esli metlebe barypdyr indi. Hâzâ Muhammed ibn Abdillah sallallahu aleýhi we sellem kad ba'asahullahu taala bi risalatihi ila jemi'il halk fehel leke en te'tiyehu we tesma'a minh fekale na'am. O hem Ebu Bekr Siddik aýdypdyr, ine diýipdir, Abdullahyň ogly Muhammed sallallahu aleýhi we sellem şony Allah Taala älem jahana resul etip iberdi diýipdir. Bir ýanyna bar-da gör, näme diýýär, Kurany Kerim Allah Taala iberdi, eşit-de gör diýipdir, näjire maslahat diýipdir. Hezreti Osman bolýa gowy zat diýipdir. Oňam Rasulullah sallallahu aleýhi we selleme Hezreti Osman sataşýar. Oňam Rasulullah jan aýdýar, Ýa Osman, Ejibillahe tebareke we teala. Eý Osman! Allah Tagalaň diýeninde bol. Eger Allah Tagalaň diýeninde bolsaň Hudaý Tagala jennet berjek. Fe inni Rasulullahi ileýke we ila jemi'il halk. Allah Tagala meni hem saňa iberdi we hem älem-jahana iberdi. Sen şu mahaldan iman getir, gönenersiň eý Osman diýipdir Rasulullah jan. Hezreti Osman aýdýar, Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem şu kefi aýdanda, özüm saklabilmedim, hut-bu-hut agzyma geldi, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden Rasulullah. Men kasam içýän we şahadat berýän, bir Allahy Züljelal, bir päk Subhanu Kuddus bolan päk Allaha bir iman getirmeli Rabbym Allah diýip we sen Rasulullah sen diýip iman getirdim diýip, Ine bir-de öwwelin musulman bolanlardan boldy. Oham hezreti Osman aýdypdyr, Ýa Rasulallah diýipdir. Men özüm täze Şamdan, Suriýadan geldim diýipdir. Hezreti Osman ulakan täjir adamda. Täze Şam tarapdan geldim, ýolda ýatydyk diýipdir. Ýatykak bir biri gygyrdy, Eý ýatan adamlar turaweriň! Fe inne Ahmede kad haraja bi Mekketel Mukerreme, fekadimna fesemi'na bik ýa Rasulallah. Ýolda gygyrdylar, Eý, ýatan adamlar, ýetiň Mekgede Ahmadyň, Muhammedur Resulullah, çykdy şu mahal diýipdir. Indi perişdedir, jyndyr, ýa bir alym adamdyr, bir ýehudi, mesihileň alymydyr, her kim bolsa. Şu mahal Ahmat çykdy, ýetiň, ýatmaň bu mahal diýdi. We näme habar diýip geldim, gelemde Ebu Bekr Sytdyk seni aýtdy diýipdir, ýolda-da eşitdim şu gürrüňi diýipdir. Hulasa, öwwelin musulman bolanlardan Ebu Bekr Syddykdan soňra Hezreti Osman razyýallahu anh, Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh çagalaň içinde, ulukan adamlaň içinde Ebu Bekr Syddyk, zenanalaň içinde Hadijetul Kubra we Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň gyzlary boldy. Oham indi dördülenji, bäşilenji musulman boljak Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu anh. 17 ýaşyndaky oglan. Eý, jowan dostlar! Eý, 25 ýaşyndaky oglanlar! Eý, 30 ýaşyndaky dostlar! 17 ýaşyndaky oglan Sa'd ibn Abi Wakkas iki şu mahal musulman bolýar. Soňralarda gelip gadym Fars imperatoriýa Farsy ýykyp, musulman edip, Husrow Perwiziň gasrynyň içine girip, Hudaýa şükür diýip sekiz rekat namaz okaýan adam. Haçanky musulman bolan adam? Ol öwwelin musulman bolanlardan. Bäşilenji, altylanjy nefer musulman bolan oglan. Näçe ýaşynda? 17 ýaşynda. Resulullah janyň terbiýetiniň eteginde ýaşap, Resulullah janyň terbiýetiniň eteginde şägirt bolan adam soňralarda gelip Gadym Fars imperatoriýa Farsy aýryp, yslam edip, ýurdumyzy, watanymyzy yslama geçirip, baryp Hosrow Perwiziň gasrynyň içinde Hudaýa şükür diýip sekiz rekat namaz okaýan sahaba, razyýallahu anh. Ol Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu anh aýtýar, 17 ýaşymda şo günlerde musulman bolmagymdan üç gün önçäk diş gördüm diýýär. Dişimde ke'enni fi zulme. Dişimde gap-garaňky ýerde dun Heý, zat görnenok. Sukut! Garaňky. Şeýtdirip aldyrap dukam, gorkup dukam, birden-de bir aý ýalpyldady geladi, bir aý dogan ýanak bolady. Ohoň, weý ýagtylyk bar diýdim. Görsem, menden öwünçäk şu aýyň ýagtysyna gaşyn Ebu Bekr Syddyk barypdyr, Zeýd barypdyr, ohoň, Aly Murtaza barypdyr, ýaňky musulman bolanlar-ha. Ke'enni es'eluhum mete enteheytum ila hahuna kalu es-sa'a. Oha men şu diýşimde soradym, Eý siz haçan geldiňiz bu aýyň ýagtysynyň etegine diýdim. Resulullah janyň nury, Resulullah janyň aýlygy da siz bu ýagtylyga haçan geldiňiz diýip soradym. Om Ebu Bekr Siddik, Ali Murtaza, Zeýd ibn Harise ol aýdypdyrlar, biz-de ýaňja geldik diýipdir, täze geldik aýyň etegine diýipdir. Oňam şondan üç gün soňra Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anh maňa sataşdy. Resulullah janyň hut özüniň huzuryna baryp, öz ýanjagazynda oturyp, kelime-i şahadat aýdyp, musulman bolýar bir-de. Razyýallahu anh. Bir-de Ebu Bekr Syddygyň bir miwelerinde boldy, 17 ýaşynda Sa'd ibn Abi Wakkas we hezreti Osmanyň-da musulman bolmagyna sebep boldy. Oňam öwwelin musulman bolanlardan Hezreti Abdurrahman ibn Awf, Hezreti Talha, Hezreti Zubeýr razyýallahu anhum, Hezreti Abdurrahman 30 ýaşynda, Hezreti Talha 13, 12 ýaşynda, Hezreti Zubeýr-de 12, 13 ýaşynda. 12, 13 ýaş. Abdurrahman ibn Awf 30 ýaş. Häzir 50-60 eşden nädirsiňiz ýaşyň içinde. Hemmesi Rasulullah jandan ýaşlar kiçi adamlar. Bular-da irden musulman bolanlardan. Am Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh. Resulullah jana öz dostlaryndan diýennedajaklardan musulman bolmagyna sebep bolup, öýüne baryp, öýündäkileri-de musulman edipdir. Hanabadasy-da bitin mümine musulman boldy indi. Geliň indi Resulullah janyň bu gürrüňinden ders alaýlyň. Ýöne kyssa bolup geçirmäýliň. Hak hekaýat. Hak hekaýatla sebit bolupdyr sen men ders alarys ýaly. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübärek öýi, mübärek hanabadasy awwelin hanabada musulman boldy. Hezreti Hadija dört gyzy, ogly ýanak bolup ýaşap ýören Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh gullukçysy bütin hanabada, awwelin hanabada musulman. Şo günlerde Mekge-i Mükerremäň döwreginde Resulullah jan gezipbäkä Jibril perişde gelipdir. Ýa Resulallah bärik gel diýipdir. Oham bir ýeri bula urupdyr, bir peşiýen ýaly gazyýan ýaly edipdir Jibril perişde, oham bir çeşme suwjaz çykypdyr. Meni gözle diýipdir Jibril perişde. Oham Jibril perişde şu taýdan howlukmanjyk dähret kylypdyr. Oňa Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem-de gözläp du, awwelin indi dehret öwredip du. Oňa Pygambarymyza indi sen dehret kyl, men görjek diýipdir. Ondan öwrenenden soňra Jibril perişdäň dehretini görenden soňra Resulullah jan şu çeşmeden dehret kylypdyr. Oňa Jibril perişde aýdypdyr, meni gözle diýipdir, men indi namaz okyjak diýipdir. Allah Taala bendigini izhar etjek diýipdir. Oňa iki reket namaz okypdyr. Indi sen-de şeýtde iki reket namaz oky diýipdir. Oňam Resulullah jan iki reket namaz okypdyr, oňam Jibril perişde gidipdir. Indi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Jibril perişde perişdeleň iň ulusy, iň derejesi ulakanysy, tamam pygamberlere getirip wahyý getiren perişde, tamam perişdelerden derejesi uly perişde, şondan gelen zat behterin nur, behterin hidaýat, behterin sowgat, päk Allahdan gelen zat, deslap kime täwil bermeli indi şony? Deslap baryp Hezreti Hadyjaň ýanyna barypdyr. Eý, Hadyja diýipdir, Jibril perişde maňa dehret öwretdi diýipdir. Ine diýipdir, şijire diýipdir. Elini ýuwupdyr, ýüzüni ýuwupdyr, aýagyny ýuwupdyr, mesh edipdir. Oňam Hezreti Hadyja, Sen-de dehret kyl diýipdir Hadyjaga. Oňam Hezreti Hadyja, Mümin musulmanlaryň içinde öwwelin dehret kylan adam enemiz Hadyja razyýallahu anha. Eý, berekella Hadyja, bu gönenmäň näme sen? Öwwelin dehret kylan şol, Resulullah jandan soňra. Oham iki reket namaz okypdyr. Hezreti Hadyja diýipdir, sen-de bir iki reket namaz oky diýipdir. Ohm Hezreti Hadyja-da iki reket namaz okypdyr. Ohm Resulullah jan sallallahu aleýhi we sellem ol dereleň arasyna, daglaň arasynda baryp namaz okyýanmyşdy. Oňa birniçe rowaýatlarda gelipdir, On ýaşyndaky hezreti Aly razyýallahu anna yzyna düşüp giderdi, şol dag-dereleň arasynda ogrynça bukunypjyk namaz okaýardylar. Oňa hezreti Aly Murtaza razyýallahu anna Resulullah jandan namaz öwrenip, şo wagt namaz okaýardy, oňam gün ýaşanda ýuwaşajykdan öýe gelerdiler diýýär. Ine ders almaly zat, Aýa pygambarymyza pygambarlyk berilende, eý öýlenen dostlar, Eý müteähhil hajy dädeler, müteähhil agalar, müteähhil ýaş kiçi ýaşulular! Resulullah jana pygamberlik berilende, ýa dehreti öwrenende, namazy öwrenende, men häni göreýin, muny haýsy patyşah baryp deslap öwredeýin diýdimi? Haýsy kethudaň ýanyna baraýyn diýdimi? Haýsy bir maly kän adamyň ýanyna baraýyn diýdimi? Haýsy bir garyp maly ýok adama baraýyn diýdimi? Haýsy mejlise baryp gygyraýyn diýdimi? Haýsy bir üýşmelige agşam ýa gündiz oturyşyga baraýyn diýdimi? Ýok. Deslap Hatyjaň ýanyna barypdyr. Bizlerden çürim ders Rasulullah jan. Allah Taala Rasulullah jan bize ders edip iberipdir. O-da haýsy zamanda? Taryh okaýan dostlar, sowatly dostlar, Resulullah janyň zamanynda zenanany ynsan hesap edilmeýänmişdik. Hatda şu mahalla bar, birniçe mesihileň kenisalarynda zenany ynsan dä diýýärler. Resulullah jany özde pygamberlik berlip namazyny öwwel Hadyjaga öwredip otyr, enemiz Hadyjaga. Näjirek bir towar adamla, näjirek betbagty bilen, näjire ýüzi garalyk bilen, näjire agzy gyşarman aýtmaly, Yslam dini zenana ähemiýet bermäni. Ne beýle bir, ne bela biabraýlyk tepdi. Rasulullah jany gör etişini. Men muny deslap käýsi patyşak öwredeýin, kimiň ýanyna gygyraýyn, Käbäň ýanyna gygyraýyn, häýsi daga çykyp gygyraýyn diýmändir. Gelip Hadyja öwretipdir namaz. Özüniň zenanasyna. O zamanda zenanak irs ýok, miras ýok, heýwan ýanyk edip satylýan wagtynda. Şu zamanda-da özüňiz görýänsiňiz, bir towar dinden daş adamla, dinden daş adamla diniň nurunda, Allajanyň rahmatynda, Allah Tagalaň hidaýatynda, Allah Tagalaň berekedinde ýaşamaýan adamla zenanany gurjak ýaly edip ondan oňa, o pasykdan o pasyga, o pajyrdan o pajyra, o betbagtdan o betbagtyň eline geçirip, fakat ýöne hoşgüzer aýynda üçin gurjak ýaly edip aňryk-bärik satyp geçirmeýärler. Aýa şo zenanalar özlerine pahyrla hormat goýulýamyka diýip dur, habary ýok, öwwelin gününde şolaň gelşikleri aýrylsa äpberiljeginden, öwwelin fursatda merizlese şony äpberiljeginden, öwwelin fursatda bir derde mubtala bolsa äpberiljeginden, öwwelin fursatda ölse yzyndan doga edilmejeginden, öwwelin fursatda ýykylasa hiç kim indemejeginden ki näçe ha görýäňiz, öz içiňizde ýokda bolsa betbagtlygyň içinde dargap bäla Hudaý towfyk hidaýat bersin. Görýänsiňiz, zenanaga ynsanyýet keramaty berýän däldirler. Men muň üstünde bireme duraýyn gürrüň üstünde. Ulukan mesele. Zenanaga şerefi ynsanyýet berýän däldir-de dinden daş adamlar. Dindir zenanaga şerefi ynsanyýet, Hudaýdan gelen keramaty zenanaga berýändir. Şu mahalla kafirlaň arasynda kafire meňzeşleri görüň, zenana pahyr özüne hormat goýulýarmyka diýip-de, habary ýok, fakat äkis çekdirilip, edil bir gurjak ýanak, fakat gelşiginden çürim, fakat bir daşynyň owadanlygyndan çürim edilip-de, bir towar zatla, aýa ynsanlyk, özüniň bir ruhanyýetlik, özüniň bir ynsan ikaýaklylyk berekedinden çürim hormat goýulýarmy hom şoňa? O tarapdan hormat goýlan-a ki oňa? Emma Rasulullah jan deslap hormat goýan, sallallahu aleýhi we sellem. Rasulullah jan hormat goýup otyr. Baryp Hadija öwretipdir, deslap. Bize ulakan ders, belki älem jahana ders, zenana hormat goýupdy. Behterin hormat näme? Behterin hormat Allah Taaladan gelen nury, Allah Taaladan gelen hidaýaty, Allah Taaladan gelen berekedi bar täbilermekde. Biz bütin ynsanla düşünmeli zenanaň hormaty bardygyna we ärle, zöwşla, hemser, şöwherleň düşünmeli zady özüniň zenanalaryna ähmiýet bermeli. Dähretini bilýämi? Guslyny bilýämi? Birnçe meseleli peş piş gelýä, birniçe pişametli bolýa, birnäçe zatly köp gelýä, zenanasyna aýtmaly her näme mesele muşkiliň bar bolsa, Maňa aýt, men özüm sorap gelip öwrenerin diýmeli. Wezipesidir ärleň. Wezipemiz hemmämiziň. Resulullah jany görüň, dehret namaz musulmanlaryň içinde ah wagt geçip barýar. Musulmanlaryň içinde öwwelin namaz okaýan musulman Hezreti Hadija. Öwrüläp öwrüläp durubermeli. Hudaý işini öwrüläp oturmaly şuny daň atýança başga gürrüň aýtyp bermeliler. Nat ulukan ders bar muň içinde. Hulasa biziň-de wezipemiz Resulullah jandan ders almaly. Haram zatlary düşündirmeli. Diliň bilen aýdylýan haram zatlar, gybat, töhmet, şugullyk, kep gezdirmek, edilýän işlerden gözüň günälerini, gulagyň günälerini, el-aýagyň günälerini, günä, ýagny näme? Ýagny Allah Tagalaň haram eden zady. Ýagny Allah Tagalaň länet eden zady. Ýagny Allah Tagala berekedini, nuruny, rahmatyny, rezaýatyny, hoşlugyny goýmadyk zadyny düşündirmek biziň wezipemizdir. Hulasa, zenanalarymyz amanat, üstünde wagt güýmemäýin, kyýamat gününde zenanalarymyz ýakamyza tutjak, eger terbiýetinde kütahy etsek, şonda dilimiz uzyn bolsun, jan Allam, elimden gelenim etdim, bilen zadym öwretdim, sorag piş gelse-de men sorap berdim, bylaň janlaryna dünýä ahyrlarynda-da doga etdim, Hudaýa elimden gelenimi etdim diýip gaýgysyz aýdars ýaly bolaýlyň Hudaý üçin nesihat diýip aýtýan. Emme öýlenmedik dostlardan üçin-de bir gysgajyk aýdaýyn, gerçi meň wagtym-da geçip barýar. Pygambarymyz aýdypdyr, ýatakda Gulak asyň, öýlenmedik dostlar. Sygyr ýatak, goýun ýatak, mal ýatakda ýaşyllapjyk owadan ot çykýandyr diýipdir. Şol biderek gyzlaň mysalydyr diýipdir. Owadan gyzla bardyr, ýaşyllap durandyrla, emme ýatagy kesifdir diýipdir. Kim beýtdirip Resulullah janky ýaly düşündirip biler? Sallallahu aleýhi we sellem. Edip aýdyşyny gözle, ýatakda ýaşyllap owadanja çykýan otla bardyr diýipdir. Olary almaň diýipdir. Oň ýaşyllygyna, owadanlygyna aldanmaň näme diýip, pors ýerde ulalanlar, sygyr ýatak, mal ýatakda ulalan ýaşyllap duran ot. Şo jürek gyzlary almaň. Biz jowan oglanlar aldanmaýlyň. Nämäň üstüne? Hä, ahun, men ony aljak, bilýän terbiýet tapmajan. Ýöne men oňa öwretjek, terbiýet berjek, musulman etjek, näme etjek. Bu gürrüňlerden el çek. Kän şeýtjek, men terbiýet berjek, men näme etjek diýip alalla-ba, şolardan ders al-la! Terbiýet berip bildimi? Ýa ol kösenip gezipbämi? Ýa ol aglap gezipbämi? Ýa ol zenanaň özi ärini gaýtam telekä öwürdimi? Ders alaýlyň şulardan. Hezreti Hadyjany gözle Resulullah jan, arassa bolansoň, afife bolansoň, tahyra bolansoň, ýagny terbiýete gabiliýeti bolsun. Terbiýete gabiliýeti bolsun. Terbiýete gabiliýeti bolsun. Terbiýetiň tutjak hili bolsun. Hulasa bize bir ulakan ders almaly zadymyz. Öýlenen dostla oglan uşagymyza terbiýet bermek, öýlenmediklede erteki gün terbiýetine gabiliýet bolsun. Ýene bir ders almaly zat, gysgajyk edip aýdaýyn. Gör dosuň etýän işini. Ebu Bekr Sytdyk Hezreti Osmany, Sa'd ibn Wakgas, Abdurrahman ibn Awf dostlaryny musulman etdi. Pygamberimiz aýdypdyr, Dostuňyz habardar bolup tutunyň, dostuňyzyň dinine geçersiňiz-ha diýipdir. Dostuň kim bolsa, sen-de şoň dinindedyrsyň-ha diýipdir. Inşallah muň üstünde men wagt eglemäýin. Dostumyz, gör ony, dostunyň elinden tutup Resulullah janyň ýanyna eltip musulman bolmagyna sebep boldy dämi? Biz-de dostumyzyň elinden tutup Kuran din, Kuran klaslara, tefsir klaslara, wagyz klaslara, jan dost, ýöri, falan, şu mahal gowy dost bolaýly, hudaýlyk dost bolaýly, kyýamatda biri-birimize länet aýtýan dostlardan bolmaýly, kyýamatda-da biri-birimiziň ýüzüni gözläp gülýän dostlardan bolaýly diýip, dostumyzyň elinden tutaýlyň. Hulasa musulman boldy, ýedi-sekiz nefer. Ikilenji Def'a, ikilenji döwür, ikilenji zähmet, ikilenji çörňeşmekde otuz-kyrk nefer musulman bolupdyr. Barakallah! Resulullah janyň ejekelerinden musulman bolan bar, süýtleş doganlaryndan musulman bolan bar. Oňam Resulullah jan ol gujagyny alyp, ýokaryk galdyryp, oýnadyp göterýän zenany kimdi? Bereket! Bereket diýen zenana. O-da musulman bolupdyr. Oňam Abdullah ibn Mesud diýen ýaşajyk oglan goýun bakyp berenmişdir. Bismillah. Abdullah ibn Mesud razyýallahu anh özi aýdýar, goýun bakyp berdim. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we ýoldaşy Ebu Bekr Siddik geçip barýardylar. Oňam maňa aýtdylar, Hal indeke leben? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, ýanyňda bir süýtjaz barmy içmäge? Aç susuz barýarmyşdykly-da. Oňam Abdullah ibn Mesud aýdýar, men aýtdym, süýt bar ýanymda, ýöne amanat. Men amanat zady beripsem bolmar ahym diýdim. Oňam pygambarymyz aýtdy, Onda bir goýun barmy, süýdi ýok bolsun, şony meň ýanyma getirseň, bir orkajy goýun, bolýa diýdim we bir guzlamadyk bir goýun süýdi ýok, ýelinde, emjeginde zat süýdi ýok bir goýun eltdim diýdi. Oňam pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem femesaha sallallahu aleýhi we sellem mekana zarg fe iza zargun hafil. Pygamberjan mübärek eli bilen bismillah diýip bir elini çekipdir. Oňam ýöne süýtden doly beripdir ýelini emjegi. Oňam pygamberjan şondan sagyp bir gaba bir zady guýup, oňam Abdullah ibn Mesud näme diýýär? Fesaka Aba Bekr we sakani sümme şeribe. Sallallahu aleýhi we sellem. Deslap Ebu Bekr Siddiga berdi, içdi, doýdy, gandy. Oňam şo süýtden maňa berdi, içdim, doýdum, gandym. Oňam galdy, üçülenji oňam özi içdi Resulullah janyň. Oňam men bu gudraty, bu mogjizäni görüp, şo tada musulman boldum diýýär. Oňam men aýtdym, Ýa Resulullah, men-de musulman boldum, maňa-da dinden öwret bi dinden. Oňam Pygambarymyz, Femesaha ra'si we kale barakallahu fike, fe inneke gulamun muallem. Janly gul, berekella diýip, mübärek elini meň kelläme çekdi, sen bir terbiýe tapjak oglan diýdi. Kim boldy bi soňra? Abdullah ibn Mesud. Sahabalaryň içinde bir gaty alym adam bolýar. Ýöne belläp goýjak bolsaňyz, şu Abdullah ibn Mesud Hezreti Ebu Hanife razyýallahu anhyň bäşlenji arkadaky ustadydyr. Hulasa bir ýöne sorag gelýär, ol goýnuň eýesinden ijaza alman süýt sagdy näjüre boldy diýip bir wagt sorag gelamasyn. Oň jogabyny aýdyp goýaýyn. Öwwelene araplaň arasynda bir adat barmyşdyk. Öz aralarynda hiç muşkil ýok, bitin ejazamyşdyk. Şu geçip barýan adam bolsa, aç-susuz bolsa goýundan sagyp alybermeli diýip. Bu gürrüňden daşgary, Resulla jan ol goýun iki süýdi bar, ony sagmady. Süýdi ýok goýundan sagdy. Edil nämeden ýanak? Bir goýnuň kölgesinde oturan ýanak. Bir goýnuň gapdalynda duran ýanak. Ol bize bir ejaza gerekgä zat bolup düşýär. Beherhal, otuz-kyrk nefer musulman boldy. Oňam Resulullah jan hoş, günbe-gün miweli ösüp barýar, günbe-gün miweli köpelip barýar, dini yslamyň yzzaty galyp barýar, Allah Tagalaň nury ýeriň ýüzünde ýaýrap barýar. Oňam bile bilen ýerde oturyşjagyny bilmäni, ýerde Kurany Kerim aýatla-da inip otyr-ha. Kurany Kerimden-de wagt-wagt inip terbiýet berýär, Resulullah jan-da sahabalaryna öwretýänmişdi. Oňam Pygamberimiz aýdypdyr, Şo Mekge-i Mükerremäň döwregindäki daglaň arasynda, köwekleň arasynda, dereleň arasynda üýşeýliň. Oňam bäherhal bu gürrüň bir forum-bir forum kureýş taýfak ýaýraýar. Ýöne ähemiýet kökezmeýärler. Näme diýip? Käde-käde bir şijire gürrüňle turýa, Oňam, Aý, bir-de şolardandyr-da. Täze bir gürrüň tapdy-da bu Muhammet-de. Bir-de gürrüň ýatar-da işdä diýip, şijirek-şijirek gürrüň galýanmyş. Ýöne yzyna düşýänmişdikle näme diýýäşi, bir biljek bolup, hulasa, Resulullah jan sahabalary bilen bir dag-dereleň arasynda duka, Mekgede durşuna daglak-da, Mekge-i Mükerreme. Oňam bir towar kafirler gelip, myzahym bolup, masgara edip, bir uruş-da bolupdyr aralarynda. Awwelin yslamdaky bolan dawa şo, Hudaý üçin. Awwelin hili şo. Bärki sahabylar olar zat diýmäň diýipdir, olar degipdir, hulasa bir ýakalaşma bolupdyr şo tada. Oňam Resulullah jan sallallahu aleýhi we sellem hem ummatyna ders bolsun, hem bir emniýet tarapdan, hem bir sahabalaryna bir asaýyş tarapdan, arameş tarapdan we hem-de indikilere ders bolsun diýip, we hem-de diniň häzir nury ýaýrasyn diýip, Arkam diýen bir sahaba barmyşdyk, şoňa aýdypdyr, Seň öýüňde indi melek oturşaýly diýipdir. Arkam, näçe ýaşynda bolsa gowy? Näçe ýaşynda bolsa gowy? 16 ýaşyndaky oglan. Ondan beýlek Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şoň öýüne baryp, sahabalaryna Kurany Kerim we namaz okaýanmyşdykly. O wagt namaz gün dogmaka iki reket, gün ýaşmaka iki reket, häzir päk Alla bäş wagt namazy farz etmekämişdik. Kurany Kerim sahabalaryň soragy bolsa olara jogap berýänmişdik. Beherhal sahabalaryna terbiýet berip başlady. Indi merkez ýeresi boldy. Arkam diýen 16 ýaşyndaky jowan oglan, eý dost, 16 ýaşyndaky oglan. Şoň öýünde oturyşýanmyşdyklar. Nämeden çürim? Hiç kimiň pikrine gelmeýänmişdik kafirler, ki bi Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Arkamyň öýünde oturyşar diýip. Bu ýaşajyk oglan-da. Aý oturyşsalar, falany bar, palany bar, ulkan-ulkan adamlar şoň öýüne bararlar diýip. Bir. Ikilenjisi Arkam başga taýfadanmyşdyk. Oňam Kureýşiň adamlary aý o taýfaň öýünde baryp oturşar diýmeýän. Oňam emniýet tarapdan bu taýda gowy bolýan. Üçünjisi Arkamyň musulman bolanlygyny kafirlaryň arasynda ýaýramandyr. Oňam pygamberimiz ogrynça şoň öýüne barýanmyşdyk. Ýuwaşjaçykdan oňam sahabalada dört neferden, bäş neferden, alty neferden, iki neferden, bir neferden her kim musulman boljak bolsada elinden tutup çyk Arkamyň öýüne. Gönenen Arkam Öýünde ýeke-ýeke musulman bolýarmyşdyklar. Gönenen arkam, 16 ýaşynda, Eý, jowan dost! Mundan aňyrda ders gerekmi bize? Hany oň döwresindäki bu zat on bäş, on alty, ýigrimi, otuz ýaşyndaky adamly agzalmany, tuly taryhda sebit bolup, gönenen arkam bolupdyr. Azajyk ömründe, ýaşajyk wagtyndan Resulullah jana arka bolup, Ulukan izzeti tapyp, 1400 ýyl soňram hiý bolmany bäri baş şu mahal agzalyp otyr. Belki dünýe boýunça agzalyp otyr. Kafir musulman bilýär, taryhy Resulullah janyna bar. Näçe wagtlap, belki birki ýyllap şoň öýi merkez bolup durýar. 16 ýaşyndaky oglan. Eý, 20 ýaşyndaky dost, senden 4 ýaş ýaşy kiçi bolýar-ha. Dört ýaş! Eý, on bäş ýaşyndaky dost! Eý, ýaşajyk oglan, senden-de bir ýaş ulukan bolýar. Birje ýaş ulukan. Ulukan biz jowan oglanlardan çürim bir ders, bir däne bir ders almaly zatlam aýdaýyn. Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem bir mübärek sözünde aýdypdyr. Kyýamat güni adam oglanlary aýagyn galdyrmaka dört-bäş zatdan soraljakdyr diýipdir. Ugramaka, dur heniz diýip. Şoň biri, An şebabihi fime eblahu, rawahu Tirmizi. Jowanlygyňy nirde geçirdiň diýiljek. Jowanlygyňy nirde geçirdiň? Eliň, aýagyň, gözüň, gulagyň, diliň, tamam wujudyň, tamam agzalaň, tamam mahiçeliň diniň etýän wagtynda ýerde geçirdiň muny, ýerde garrytdyň. El-aýagyň titreýänçä, endam-janyň, diziň, biliň ysgyndan gaçýança jowan wagtyňda ýerde çüýrtdiň jowanlygyňy diýip soraljak. Şonda goý jogap bereýliň, imanyň içinde geçirdim, Resulullah janyň mähebbetinde geçirdim, päk Allaň dininde geçirdim, dine arka bolmada geçirdim diýip dilimiz uzyn bolsun. Dilimiz uzyn bolsun, fursatdyr şu mahal. Eý, jowan dostlar, bir gysgajyk bir gürrüň aýdaýyn, ýürejiňe ýaz-da goý. Kurany Kerim geçen hepdelerde geçdi. Kimiň kelamy? Subhany Kuddus bolan päk Allaň kelamy. Allah Taalany indi gözle. Şony, nauzubilla, bir adamyň birine iberip goýberip, baryň siziň şi Kuranyňyz diýipdirmi? Ýok. Muny edip hormatlaýşyny gözle. Ferişdeleň içinde behterin ferişde. Ferişdeleň içinde iň derejesi ulukan ferişdeden Jibril ferişdeden iberýär. Kime iberýär? Ömründe Hudaýa günä etmedik adama iberýär. Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ömründe bir gezek günä etmedik adamyň üstüne iberip otyr. Eý, nagat bizlerden çürim bu hormat goýmak. Nagadar bir nur, nagadar bir bereket, eý jan dostlar, bir nur, päk Allaň kelamy, Jibril ferişde getiripdir. Ömründe günä etmedik Rasulullah jana gelen gürrüň. Oňam Resulullah jan iki ömründe Hudaý Tagala günä etmedik adamda bitin ynsanlara ýaýratmaly. Muň içinden-de gürrüň tapanşyk bolup, bahana tapanşyk bolup, jedel edenşik bolup, ýa ýaltananşyk bolup bir nurdan daşa düşýän adam ýeride hoşbagtyý görmeli. Ýerde gönenmek görmeli. Jowan dost, ýaş dost, özüme-de aýtýan, biziň ikimize fursat şu mahal nämeden çürim? Şu mahal şu päk Allaň kelamyny okysak, etimize, ganymyza, süňkümize ornar-ha! Türkmen ornady diýýär. Şu mahaldan okysak, goý etimiz, ganymyz, süňkümize ornasyn, siňsin! Kyýamatda turamyzda goý eti-ganymyza ýazygly bolsun päk Allaň kelamy! Eý, oýun kepmişi-la, eý, oglan kepmişi! Eý, şu gulakdan salyp, şu gulakdan geçirmeli gürrüňmişi. Allaň kelamy, Jibril perişdeden gelen, Resulullah jana gelen Kurany Kerim ha. Ondan çürim görüň, bütin älem-jahany görüň, tamam zulumlary görüň, hanabada oňuşmasyzlyklary görüň, är-heleýleň oňuşmasyzlygy, ata-ogul-gyzyň oňuşmasyzlygy, dogan-dogan oňuşmasyzlyk, bir ýurt bir ýurda zulum etmek, palan-palana zulum etmek, tamam dargamakla Allajanyň nurundan daşlykda dälmi? Allah Taalanyň dininden daşlykda dämi? Allah Taalaň berekedinden daş bolansoň şu zatlar bolmaýarmy? Hudaý Taalaň nurunda ýaşap beren adam şu betbagtçylygy görermi? Hi Allah Taalaň buýrugynyň içinde bolup duran är-heleý ömründe bir gezek dawa bolarmy? Dogan-garyndaş, ene-ata, ogul-gyz her kim päk Allaň nurunda ýaşap beren bolsa ömründe bir gezek dawa bolarmy? Görnüp duran zat kibi. Men ýene wagtym güýmemäýin. Arkam 16 ýaşyndaky oglanmyşdy. Razyýallahu anh. Allah Taala jennet nesip edip, jennetiň derejesini ulukan hilini bersin bendäge. Ulukan izzet gazandy. Bize-de fursatdyr. Aý Rasulullah ýok, Rasulullah ýok. Dini bar. Kur'an bar. Tä kyýamata çenli-de köneler aýdypdyr, inçeler üzülmez diýipdir. Şu üzülmeýäne we şoňa arka bolýana boljak bolaýlyň şu mahal. Hulasa Inşallah ýene on dagyga wagtym bar. Hulasa Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Arkam diýen sahabaň öýünde 16 ýaşyndaky oglanyň öýünde sahabalar üýşürip terbiýet bermäge başlapdyr. Ýeke-ýeke-de musulman bolmaga gelýän barmyşdy. Ohm pygambarymyz-da bulara terbiýet berýärmiş. Heý bir höwes bilen, keýf edip, sahabalar-da tamam höwes bilen gulak asýarmyşdyklar. Tamam lezzet bilen. Öz aralarynda dagy şol otagda däkala Resulullah aýtdy diýenlerinde, Heý, näme diýdi diýip, göz-gulaklaryny çöwürip, açyp, näme diýdi diýip, heý bir şeýle höwes bilen dine höwes bolup, päk Allaň dinine, nuruna höwes bolup gulak asýarmyşdyklar. Bir aralaryna dagy pygamber aýtdy, Resulullah aýtdy diýse, zatlaryny goý ýakana näme diýdi diýip, gulak asyberýärmişdikler. Beherhal, Resulullah jan indi ulukan-ulukan terbiýetleri ybadata terbiýet beripdir. Ybadat, ýagny Allah Taalaga bendegi. Subhanu Kuddus, päk Allaha gulluk etmek, bendegi etmek. Ybadat ýeke ynsanyň ruhuny arassalaýar. Ynsanyň ruhuny tezkiýe etýär. Ynsanyň ruhuny tesfiýe etýär. Ynsanyň ruhuny aramyş berýär. Dünýä ahyr gönenmek berýär. Ynsana saadat berýär. Bir gün Resulullah jan ertir namaz okaýandan soňram eý sahabalarym diýipdir. Siziň içiňizde Şu gün araza tutan barmy diýipdir. Hiç kim keplemändir. Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh aýtypdyr, men araza tutdum diýipdir. Eý sahabalarym şu gün sadaka bereniňiz barmy diýipdir. Hezreti Omar aýtypdyr, ýa Resulullah, namazy şu mahal okydyk diýipdir, ertir namazy. Sadaka bolsa indi bererler diýipdir. Am Ebu Bekr Siddik aýtypdyr, Ýa Resulallah, men sadaka berdim diýipdir. Çykamda diýipdir, gapyň agzynda bir oglan bar diýipdir, bir tike çörek sadaka diýip berdim şoňa diýipdir. Bar iý ogul diýip berdim diýipdir. Eý sahabalarym, şu gün meriz aýadat eden, meriz soran, syrkawlan adam soran barmy şu gün diýipdir. Ertir namazdan soň salam berenden soňra Hiç sahabalar keplemändir. Hezreti Omar aýtypdyr, Ýa Resulallah, meriz bolsa indi soralar diýipdir. Ebu Bekr Sytdyk aýtypdyr, men soradym diýipdir. Palany meriz, palany syrkawlap ýatyr diýip eşitdim diýipdir. Aý, öten agşam düş uzak ýatan nädir? Namaza gelýärkam şoňa bir Allah kuwwat bereýin diýip, ýolda bir sataşyp gaýtdym diýipdir. Eý, Ebu Bekr, ebşir bil jenneh, jennet bilen buşluk bolsun saňa diýipdir. Resulullah janyň terbiýesinde bolmadyk adam şu zatlary edermi? Resulullah janyň terbiýesinde bolmadyk adam şu zatlary ýerde bilmeli bir arabyň biri. Näme diýip ondan ozal döremeýär bijire insalla. Bijire Allah Taalaga perişde ýanak bolup ybadat edip, görüň häzir güne çeli tamam ýeriň ýüzünde Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine sejde edip, Subhan Rabbiyel A'la, ýaňy ýassy namaz okydyňyz. Baryp Resulullah janyň pygamberlik berilenden 1400 ýyl soňra Älem-jahanda Allah Tagalany tanymak we Allah Tagala bendigi etmek, Allah Tagalanyň nury ýaýrap, bütin ynsanlar Subhane Rabbiyel musulmanlar Subhane Rabbiyel A'la, meň uly Hudaýym päkdir diýip, ettehiýatyda diýip, salawatda diýip, ýokaryk galanda seždede rükugda diýip, päk Allah tesbih aýdyryp, tamam ýeriň ýüzünde okulyp dur. Şol nurdan ýaýran zat-da. Beherhal, Resulullah janyň äwwelin terbiýet beren zady sahabalaryny ybadata terbiýet beripdir. Gör ol terbiýet bolşlaryny. Sahabalar namaz okuyanda taryhda aýdýar ulamalar, daşdan göreňde bir agaç tikiglimika diýýän diýýär. Rukuda bolsa-da şeýle, seždede-de bolsa şeýle, dik duka-da şeýle. Eger, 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 döwrügini gözlemän, endam-jan oýnaman, aňyrsyn-bärsini oýnaşyk bolman, ýöne bir agaçmyka diýersiň, baryp görseň adam durandyr diýerdi. Şoň ýakyn-ýakynraklaryna guş zada gonardy diýerdi. Şeýle gymyldamany mert bolup Allah Tagalaň beraberinde huzu, huşu bilen, hormat bilen durýarmyşdyklar. Resulullah jan terbiýet beripdir ybadata. Ýene bir terbiýet beren zady gowy gulak asyň. Ýene bir terbiýet beren zady Resulullah janyň şu günlerde, kyýamat güni, behişde, Eý, sahabalarym, gözüňizi jennete tikiň diýýärmişdik. Eý, sahabalarym, bu dünýe geçjekdir diýýärmişdik. Bu dünýede sagaman seni güldürýän däldir. Kyýamatda hesap bar, kitap bar, mizan bar, syrat bar. Hudaýyň rahmatyna düşseň, behişt bar. Hudaýyň gaharyna düşseň, jähennem bar. Eý, sahabalarym, kyýamat gününde bir topar ýüzli ak boljakdyr. Bir topar ýüzli dym gara, ört gara boljakdyr, Hudaý saklasyn. Sahabalaryna aýtýanmyşdyk, Eý, sahabalarym! Kyýamatda behiştde Allah Tagalaň jemalyny görmek bar. Şo güni gözüňizi tikiň, şo günden çürim çyllaň, şo günden çürim musabaga beriň, şo günden çürim yhlas ediň diýip, sahabalaryna zol terbiýet berýänmişdik. Bir däne terbiýetinden aýdyp bereýin. Häli goýun bakyp bäkä musulman boldy kimdi? Abdullah ibn Mesuddy. Abdullah ibn Mesud horja adammışdy. Beter horja. Türkmen injik diýýär, sag gapasy inçe çykmyşdy. Bir gün bir ýerik çykmaly bolup, aýagyny çermände, sahabala şoň hordugyna aýagynyň inçe çykdygyna gülküleri tutup, bireme gülüpdir. Masgara etmekde şoňa hordugyna gülküleri tutupdyr. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem adada halkyhi näme diýipdir? Lerijlu Abdillah fil mizan asqalu min Uhud. Eý sahabalarym diýipdir. Abdyllaň aýagy inçe-de bolsa, kyýamatda görersiňiz, tereziň üstüne münende Uhud dagyndan-da agyr bolup düşjek aýak bu diýipdir. Oňa edip terbiýet berşini gözle sahabalaryny. Lerijlu Abdillah fil mizan asqalu min Uhud. Inçejik aýajygy bar Abdullah ibn Mesud. Horja adam. Kyýamat gününde görersiňiz, oň inçejik aýagy Uhud dagdan-da agyrdyr diýipdir. Sahabalaryny şeýtdirip, entek bir mesaillerde owadan mysallar bilen, päk Allaň gursagyna guýmagy bilen derrew kyýamady, behişdi, hesap-kitaby, mizan-syraty, bu zatlary gözüňiz tikiňzin, beýlek gözüňiz tikiň diýip, ajap owadan mysallar bilen terbiýet berýänmişdik. Sallallahu aleýhi we sellem. Ýene-de bir terbiýet berýän zadynyň biri, bilmeýän ýeriňizde jogap bermäni, dinde ehtiýat edip, bilmeseň jogap berseň biderek bolar, päk Allaň aýdanyny ýagşy bilip jogap bermeli diýip terbiýet berýänmişdik. Bir wagt sahabalaryň birinden biri zat sorapdyr-da, Resulullah janyň terbiýetiniň eteginde ýaşanlardan. Falan zat dogrumy dogry dälmi diýipdir, biri gelip zat sorapdyr. Ol sahaba näme diýipdir? Bilmeýän diýipdir. Bilemok diýipdir. Hudaý bilýär diýipdir. Palanydan sora şaýat jogabyňy aýtsyn diýipdir. Falan ahundan soraga diýen ýaly. Oňam bir adam çykyp gidipdir. Oňam bir sahaba näme diýipdir, o soran adam çykyp gidenden soňam. Haý haý diýipdir. Muň hyýaly maňa dogry diýdirjekdi. Meni jähennemiň üstünde tikip, meň üstümden behişde geçjekdi. Ony etmerin men. Gorkýan kyýamadymdan diýipdir. Beh, beh, beh. Resulullah janyň terbiýet berşini gör. Bil adamyň göwni maňa dogry diýdirjekdi we meni jähennemiň üstünde köfr edip, meň arkamy ýakyp çyk, meň üstümden atlap-atlap, meň üstümden böküp-böküp behişde geçjekdi, ony etmerin men diýipdir. Ýene-de Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, ahyrky gürrüň wagtym tamam boldy, indiki hepdede terbiýetlerinden aýdaryn inşallah. Hanabada ogul-gyzyňyz bilen hoşahlaklyga-da terbiýet berýärmişdi. Gowy gulak asyň, ahyrky gürrüňe degişli. Nagadar ybadata teşwik etýärdi. Nagadar kyýamada teşwik etýärdi. Nagadar behişde teşwik etýärdi. Nagadar jähennemden gorkmaly diýýärdi. Ýöne ogul-gyzyň haky barada edip terbiýet berşini gör. Resulullah janyň bir süýtleş dogany bar, Osman diýýär. O, Hezreti Osman Zünnureýnden başga-ha. Süýtleş doganynyň biri. Bir gün şoň zenanasy gelipdir. Narahat. Oňam bu habar Resulullah jana barypdyr. Nämeden çürim narahat? Ol hezreti Osman bar Resulullah janyň bir süýtleş dogany. Osmany Mez'un diýerler oňa. Gijelere bitin namaz okaýan, gündizde araza tutýan, asyl zenanasynyň ugruna habar atmaýan, oturyşmaýan, gülüşmeýän, çaý-suw içmeýän. Oňam pygamberimiz yzynda gezipdir, Osmany bir görsem diýipdir. Oňam hezreti Osmany görüp, käýipdir, oňam aýdypdyr, Ýa Osman, emä leke bi uswe? Meni ulgy tutunsaň bolmaýarmy sen diýipdir. Men seň ulgyň dälmi diýipdir. Ol Osman aýdypdyr, Bela ja'alani Allahu taala fedak ýa Resulallah. Ogul gyzym men seň fedaň bolaýyn ýa Resulallah. Sen Resulullah, sen meň ulgym diýipdir. Men oglan uşagym bilen oturyşmaýarmy diýipdir. Men zenan oglan uşagym bilen oturyşmaýarmy diýipdir. Men bu gadar ybadat edýän, bu gat päk Allahdan gorkýan, bu gat päk Allah behterin makamy abdiýetde hemme ynsanlardan öňe çykan adam men. Onda-da oglan uşagyň hakyny eda etmeýänmi diýipdir. Ine Rasulullah jan hemme tarapdan sahabalaryny terbiýe berip, Dary Arkamda indi iki-üç ýyla çenli häzir kafirleň arasynda men pygamber diýip bükülli açyk elam edenak. Iki-üç ýyla çenli fakat sahabalaryny imana, ybadata, kyýamada, behişde, jähennemden gorkmaga we şu arada-da oglan-uşaga-da terbiýet bermege we başga birniçe zatlar eke päk Allah köklese inşallah indiki hepdelerde hyzmatyňyza ýetireris. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn. Hudaý Taala Rasulullah janyň mähebbetini kalbymyza bol bol boldan bersin inşallah. Ýurdumyz parahat, watanymyz emniýet, agzybirlik, aramyş asaýyşda ýaşaýlyk.